Ybadat diýlende küllin türkmeniň özi şu aş namaz okaýmaly diýýär. Gadyr gije, ybadat gije näme? Şo namaz okaýmaly. Amma bir wagtda biri bir ýarty ýurty kitapdan görüpdir, 100 rekat nefil namaz okaýmaly, şon ýüzi ýetejek bolup başyna gaý. Baba sen 2 rekat oky, dogry oky, 100 rekat okaýmaly diýen gürrüň ýok. Näme? 10 rekat okaýmaly diýen gürrüň ýok. Nefil namazda palançasy, palança namaz diýen gürrüň ýok, nefil namaz. Näçe oky bilen oky, emma az oky, gawy oky. Az oky, Şamy suratyny oky. Oza musulman dogan şi on günlerde mara biz inşallah binesip galmaly däl. Her gün arazasy bir ýyl sogap araza tutup gezen ýa bir ýyl araza tutan ýalak näme etjek? Allah tebarek we taala bara hem sogap berjek we her bir gijäni eger biz bara hem diýsek biz ony zende nigah taşlan oýa bolup da bara ibadet edip öz tagatymyza görä şu näme boljak inşallah taala şu bize Ýagny bar ahim, eýni bar Gadyr gijäň sogaby ýalak diýipdir. Hawa, şuny aýtmak ýadymdan çykypdyr. Bu her gijesi Gadyr gije ýalak we her gün araza tutmak näme? Bir ýyl araza tutmak ýalak diýipdir. Pygamber şu kadar şunda fazilet bar diýipdir. Ondan sonra Arafa güni bar, indi 9 güni. Biri, 2, 3, 4, ta 9 güne barýar. Indi 10-njy gün näme bolýar? Aglandan gurban çalýar, şeýle dälmi? Aladan bilen aýt okulandan sonra Gurbanlyk salýar. Arafa güni dokuz güni araza tutmaklyk bu näme? Keffare günahane sagyre. Ýek sal gabl ýek sal ba'd. Bir ýyl günah sagyreler iki ynsan edipdir. Bir ýyl geljekki ýyldan we bir ýylda geçen ýyldan marahim günah sagyrelara keffare diýipdir. Sahih Muslimde bu hadis gelipdir. Onam ýene gürrüň şunusyna görä günah sagyreler beter az. Biziň öz türkmençiligimizde ulakan ýalňyşlyk näme? Bizde bir elmiýet ýok. Günä näme, sogap biz bilemiz agşam. Şu wagt bar hem Allah tebarek we taala kendiki bozuk zat däl. Şu türkmen sen birden pygamber iberse, oňa adamlar toba etmeli diýseler bar-a. Nämeden toba etmeli? Şu pygamber tanaman dursa bar-a. Dogruja wehhabi diýenler şu pygambere. Şu pygambere bar-a, dogruja pygamber bula wehhabi diýerler. Näme diýip? Tamam şu bidgatlar iki mantagada bar-a. Sogap diýip edilip gelipýä, şony pygamber gelse şerigatda ýok diýip aýtjak. Ýeni biziň öz türkmençiligimizde şu güne zatlary sogap diýip durlar. Sen şu bize şu öz adamyny görde. Hefte ýok ki saýman bolmaz. Hefte ýok ki saýman bolmaz. Zol başy çadyr. Otada ba, otada ba, şu an ikili barmy? Ikili bar näme şu an obada? Şuň her gaýsyna azajygy, azajygy ha. 500 müň tümen harç bolýar. Her günde. Her günde 500 müň tümen harç bolupdyr bedgata. Hylafy sünnete. Sen ne hesap et? Şu 500 müň tümenleri üýşürsele näme etmeli? Ölelmän ýer jawan ogullar bar da. Gyzgyn howada kül arylman ýerler bar. Bimarsdan harjyny tapman ýeren adamlar bar. Garly gawally bolup o zyndanda ýatan adamlar bar. Maşynyň bimeni töke bilmän malahym gözi dört bolup tekge oturýan adamlar bar maşyny. Men ony tanýan, görýän näme şulary. Pulum ýokdy, näme de ursaň näme, näme deýin men diýe. Eger şi bedgata harç bolýan zatlar sünnete harç bolsady da, Kuranyň ýoluna, şerigatyň ýoluna babar et, nagadar öwe giderdi yslam, musulmançylyk. Musulmançylyk nagadar öwe giderdi. Otam şu taýdan göre günah sagyra bedgat diýerler haram zat, da haram zat. Günah kebire şu. Ohm şu günah sagyralar diýende mes bolmaly hä, ajap bir sogap abi. Ha günah sagyra beter az. Bir günah sagyra kän bolanda la hawa, eger ibaret ýadyma düşse la israra ma'a sagyra we la kebirete ma'al istiğfar Ve la sagireti ma'al israr diýýär. Bir adam günah sagirany bir etýär, iki etýär, üç etýär. Şu kebire bolýar diýipdir ulamalar. Bir adam günah kebire etýär, toba etýär, toba kebirelerine galmaýar diýip. Günah kebire toba bilen kebirelerine galmaýar, Allah Taala maaf etýär. Günah sagira etip dursaň, Şi sagyrlygyna galmaýar, kebire bolýar diýip. Onam şu taýdan şu biziň öz türkmençiligimizde musulman dogan şu günäler zatlar bilinenak. Onam şuny şu zähmet çekmeli sen biljek bolsaň. Şuňa zähmet çekmeli. Wagt goýmaly. Ýa şu wagt ikinden soňra şu jelese bolýar. Ma beýne kelam nagadyr gürrüňde bolýar. Ýa inäle sen şu wagt ýatsydan soňra siz özüňiz şada üýşüp kelas fıkh teşkil edip başlaýarsyňyz. 4 nefer, 5 nefer, 8 nefer, 10 nefer aga näme? Biz her gije Ýasydan soňra bir rob biz halal haramdan ders almaly. He halal haramdan ders almaly. Biz bilmeli sünnet näme, bedgat näme, kufr näme, şirk näme, tauhid näme. Onun namazyň, dähretiň näme pozýar, näme pozmaýar. Namazyň ýagdaýlary näce bilýäňmi? Şu zatlary bilmeklik şuň hemmesi ibadat musulman dogan. Oturyp şu taýdan bir wagtda şuňa garra bolamaly hä. Bir ýyl näme Günahany keffare günahan sagyr ýek sal gabl we ýek sal bäd diýende ajap bir zat onda hä näme bi güne edibermeli. O hamda näme ýylyňda içinde bir tarap bar ahim şuform arafun arada tutsaň boldy da bi hut feribiden başga hiç zat musulman. Belki bir adam günah sagyran iki tarap üç tarap etdimi kebire bolýar. Hetmin toba etmeli. Toba etmeseň kabul bolmaýar. Düýnüň güni bir sorady-da, ki aga falany namaz okaýanak. Ýöne arada tutýar. Sadaka berýär. Saňa diýsem, haja da gidaýar. Omra da gitýär, onu okaýar. Onu meşgul. Ene ta ýagşylyk etýär. Ýene bir zat etýär. O şuň ibadaty kabul bolmaýar. Kabul bolýarmy? Aslan kabul bolmaýar. Şol şeytan adama da etmedi. O da bir tarap Şeýtanlar rejim diýýär, bu kowlan şeýtan diýdigin. Bu Allah Taala secde eden güne 5 wagt. Şeýtan şu adamdan gaçýar. Hudaý saklasyn senden. Men adama da secde etmedim. Men Hudaýyň gapysyndan kowuldym. Sen güne 5 wagt Hudaýa secde eden Ýene şu külli küre zeminde haýsy bir günäni aýtsan, zina bolsun, nauzbillah, lebat bolsun, adam köşi bolsun, adam hori bolsun etsen. Gatly garat bolsun. Şu günäleriň hemmesi bir ýerik, binamazy bir ýerik. Binamazy bir ýerik musulmanyň. Ondan şu taýdan mana, ýani günah kebirelere hetmin toba etmeklik gerek. O günah kebiräň biri näme? Sakgala tyg urmaklyk. Set derse haramdyr. Günah kebire. Toba etmeseň Allah taşyn bagyşlamaýar. Ondan sen bunda Hudaý taşyn namazda duraňda şeýdene gowşatdyň. Wa kumu lillahi qanitin. Allah ferman bordar bolan durmuşdyr namazda. Ve namazyň üstüne günä tutdy. Nämäň üstüne takga syrmaň üstüne. O da näme bilýärmi sen? Welwele turdy ýaly. Ýanda bir jawan oglan gelip dur da. Akşam bardym diýen nänem syr diýip aýtdy. Daňdan turdum diýen dädem syr diýip aýtdy. Şu da biziň günümüz. Şular etmejek bolsaň näme bolýar? Imanyňa zähmet çekme bolýar. Ondan sonra da ýene bir zat bizi mağrur edamalle. Hä, günah sagyrlar maaf bolýan bolsa, o günah kebirlerimi de men toba etdim indi. Günah sagyrlarymda öz maaf boljak bolsa, hawa, ýene bir zat bar. O da bolmasa, tobaň da peýdasy ýok. Hukukul ibad bar. Bendeleň haky bar. Sen wagty milletiň ýerini basyp alypdyrsyň. Aýal doganyň mirasyny basyp alypdyrsyň. Ýene bir zat edip, onuň dükanyny partibaz edip basyp alypdyrsyň. Seňe diýsem mana partibaz edip Bir adam işe girmelmişjik, sen partiýada oň baryp ýerinde oturyp dursuň, hukukul ibad da şu bendeleň haky şu. Sen mana hem 100 müň däne haj edaga sen. Tazamany kesen logmaň halal bolmasa, bendeleň hakyny eda etmeseň musulman dogan hiç zat kabul bolmaýar. Aýy ýazda, dabazda, sizde, çarda, sure insan barda oky. Şu musulmanlaryň hakyny Allah tebarek we taala şu miras bar. Şu miras aýal doganyň hakyny bermeýärler umumen. Aý hawany ýüze galdyrýarlar, aý geçdim. Ha, o pahyr geçjek zady ýok, geçjek bolsa men aýal dogan seňki diý. Ondan soň geçse geçer. Sen hawa sen şoňa 10 million ber, o da saňa öwürip berer şony. On gara ýüze galdyrýarlar, bir zat etýärler, gerek ýa diýdirýärler, o da täze tamdyr gyzgyn, täze bir ene-ata ölüpdir, bir zat ölüpdir, gamda täze ýürege dünýäniň sowuklygy geligili. O sen şoňa bermeli-le, bermäni ýöne geçdim diýen halal bolmaýar da şo. Ohm şoňa meňzeş musulman dogan, ýa sen şo aýalyň da hakynda, sen aýalyň dogry aýalyň Allaň ady halal bolupdyr. Sen muň mana zor edip, bir zat edip, oň barlasyny satyp, oň gewine degip, on naraz edip, şeýdip diýen namaz arada okaýan musulman dogan hukukul ibad be hiç ondan maaf bolmaýar. Ertir kıyamet güni üç tane datga bar diýip. Üç tane datga bar. Ikisini hiç wagtda maaf bolmaýar. Birini Allah maaf etse tamam. Biri şirki tawhidin gürrüňi. Bir adam şu dünýeden zindigi müşrikane bilen gitse, eger bir iman gitse ki ebedül ebed cehennem. Hiç wagt Allah maaf etmeýär. Eger mu'min ne bolup gitse, amallary ki şirkamiz riya bilen edipdir, Allah ta şolara sogap bermeýär. Biz muň rethory ýok, eger şirk bilen bir adam gitse, Allah taala bagyşlamaýar. Ýa belkul bagyşlamaýar, ýa şirkamiz amallaryny bagyşlamaýar. Fakat ihlas bilen edenini bagyşlaýar. Bir siri bir zat bar, Allah taala öz haky namaz bar, araza bar, hulasa hac bar. Muny Allah bir etmepdir, bagyşlasa bagyşlar, bagyşlamasa bagyşlamaz, öz boýnuna äkler. Bir zat da bar, umumy zat bar, milletiň haky. Bu da hiç wagtda maaf bolmaýar. Hiç wagtda maaf bolmaýar. Muny elbetde Allah tebarek we taala öz falyndan berse beramaly. Ýani bendeniň hakyny etmeýin berjek ýani, oňa gürrüň ýok.